çoğunu daçylygy indi ýok. Mundan ensem ay ozal 13.000 millik ýeri bolan müňlerçe adamy jaý bilen üpçüneden bu ýerde häzirki gün diňe gurulşy dirdi billere galdy. Çoğunlygynyň ýapýaňylar hem ýaşaýys massiwi bolandygyny, bu ýerde müňlerçe adamlaryň ýaşandygyny aňlaýan ýeketäk alamat. Bu dirdi bil depeleriniň arasynda üsüp oturan eýesiz galan baglar ýa-da eýesiz intesip ýören itler. Elbette bu sinneýän dirdi bil depeleriňiz hem basym ýok bolup gitmeli. Häzirki wagtda hökümetiň agyr teknikasy jaýlaryň galandylaryny tekizläp, dirdi biller ýük uloglary bilen bu ýöre daşalýan gum bilen gömülýär. Paýtagtyň etegindäki beýleki daçy uçastygy, ýagny 4000-den gowrak millik ýeri bolan sor daçylygy hem häzir ýer ýegan edilýär. Daçylygy barýan ýol tarapyndaky daçylaryň ählisi diýen ýaly eýýän ýumruldy. Olaryň hem üstü bu ýere ýürüýti getirilen gum bilen gömülüp, buldozer bilen tekizlenýär. Emma çoğunludan tapawutlykda sor daçylarynda intek ýaşaýys alamatlary bar. Dolu awat galan daçylar ýok hem bolsa, bu daçylaryň käy ýerinde adamlar ýaşaýarlar. Emma muny diňe sertleýän ýaşaýys diýip atlandyryp bolar. Sor daçylygynda elektrik togy kesilipdir, suw ýok. Bu etrafa gelýän TV gat hem kesilipdir. Tebitiň ýaşaýjylary ýyllar boýy çykdyjy edip galdyran jaýlaryny häzir gurulşyk material hökümünde hüdürlänlerinde de arda wagtyndan telimizde ardan satmaly bolýandyklaryndan berenýärler. Sor daçylygynyň ýaşaýjylary bilen içkin habarlaşan habarçymyz Murat Gurban bu ýeriniň ýylatyna ýykylan jaýlarynyň öwüdüne hiçkilik kompensasiýanyň hem tölenmeýändigini aýdýar. Yani bu yerdeki avakan, afsan zaların bakası $1,000'dan yukarıda. Sor daçylaryň başı alacı yok. Olar sol bakadan satmaly bolýarlar. Ölüm sol bakı olaryň zalarlaryň ýarty bakasyny hem öwrüne ödäp bilmeýär. Sol wagtda da olara hiç ýyly kompensasiýa hem berilmeýär. Ýatladyp geçdik, mart aýynda hökümetiň 1-nji iýuny çenine beren projesynyň tamamlanmagy bilen hökümet teknikasy gürrüňe edilýän daçy uçastyklaryny bir ýan çetinden ýumrup başlapdy.